Salam mehriban tomoşaçylarymyz. Atawatan habarlar gepleşigimizde siziň ähli jaýaňyzy hoş gördük. Hormatly tomoşaçylarymyz, bugün size Russiýanyň SEDAV kompaniýasy tarapyndan mundan soňra paýtagtymyz Aşgabatda hem uçarlaryny amalaşdyrmaga başlajakdygy barada habary, şeýle hem Russiýada we Türkiýede bilim almak barada käbir maglumatlar ýetirmek isleýär. Russiýanyň SEDAV kompaniýasy uçar gatnawlaryny Aşgabatyň halkara hawa menziline hem amalaşdyrar. Bu barada Russiya Federatsiýasynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň Telegram jemgyýetçilik toruna bellep geçilýär. Mehriban tomoşaçylarymyz, habar berilişine görä Russiya kompaniýasy 2023-nji ýylyň 20-nji fevralyny duşanbe günlerindäki uçar gatnawlaryny Aşgabat şäheriniň hawa menziline amalaşdyrar. Şol wagtda aviakompaniýanyň Türkmenbaşy urugy boýunça da gatnawlary gözeňde tutulýar. Ýagny duşanbe günleri Aşgabat, Perşembe günleri Türkmenbaşy urugy boýunça gatnawlar ýerine ýetirler. Hormatly tamaşaçylarymyz, kompaniýanyň uçar gatnawlarynyň rejepi şeýle. Duşanbe güni Moskva Aşgabat SED 32-35 gatnawy 09:05-de goýanýar. Aşgabat Moskva SED 32-36 gatnawy 10:05-de uçýar. Perşembe güni Moskva Türkmenbaşy SED 32-37 uçar gatnawy 09:05-de goýanýar. Türkmenbaşy Moskva SED 32-38 uçar gatnawy 10:05-de uçýar. Mehriban muştaklarymyz, indi bolsa Russiýanyň uniwersitetlerini ýüz tutmagyň möhleti uzaldylaryny barada habary ýetirmek isleýäris. Kvota boýunça Russiýanyň uniwersitetlerini okumak üçin ýüz tutmalar kabul etmegiň möhleti 20-nji martda çenli uzaldyldy. Bu barada Aşgabatdaky Russiýa öýi Instagram jemgyýetçilik torunaky sahypasynda ma'lum etdi. Mundan awal aşagda görkezlen internet portalyna ýüz tutmaly kabul etmegiň we hasaba almagyň möhleti 20-nji fevraly çenli bellenipdi. Russiýa hökümeti türkmen dalaşgärleri üçin budjetli orunlar üçin orta we ýokary bilim edaralaryna üýtgeli orun berdi. Mehriban ýaşlar, Russiya Federatsiýasynyň 146 sany ýokary okuw mektebiniň diplomy Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ikrar edilýär. Öňkü habar berişimiz ýaly Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan Moskwanyň ýokary okuw jaýlary boýunça halkara öňdeligini düzýän fanaw Uç üniversitetiň missiýasy 2022 fanawy kabul edildi. Bu fanawy Russiýa Federatsiýasyndan ýüzlerçe ýokary okuw mektebi girdi. Bu fanawy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyndan okap bilersiňiz. Bellemeli zat, öň habarymyzda size ýetirilen Russiýadan fanawy giren ýokary okuw mektepleriň diplomlary hem ikrar edilýär. Mehriban ýaşlar, bu habarymyz bolsa Türkiýede bilim almak barada. Öň habar berişimiz ýaly Türkiýede döwlet stipendiýasy bilen bilim almak üçin resmi namalar kabul etmek möhleti 20-nji fevralda tamamlanýar. Şol sebäpli soňky 2 gün galandygyny ýatlatmak bilen Türkiýede stipendiýaly okumak isleýänleriň howlukmalygyny bellep geçeli. Şeýle hem İzmir'däki 9 Eylül Üniversitetine atstat bilen ýerleşmek üçin resmi namalary tapşyrmak 20-nji fevralda tamamlanýar. 9 Eylül Üniversitetiniň käbir bölümlerini 2 ýyl İzmir'de, 2 ýyl Amerikanyň New York şäherine okumak mümkinçiligi berilýändigini bellep geçeli. Mehriban tamaşaçylarymyz, üfle Russiýada, üfle Türkiýede ýa-da başga döwletde okumak isleýän bolsaňyz ýa-da öň okap gelip diplom ikrar etdirmek isleýän bolsaňyz, şeýle hem Türkiýe wiza almak isleýän bolsaňyz, resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgileri 863 78 96 73 862 60 52 61 96 48 55. Mehriban ýaşlar, spisakdaky Bakça şäher, Özýegin, Medipolýaly uniwersitetlerinde bilim almak isleýän bolsaňyz, onda İstanbul şäherine hereket edýän Atawatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 212 633 40 00. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, eger de siz özüňize gerekli, peýdaly maglumatlar almak isleseňiz,
Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalının atavatanturkmenistan.com saytından tapıp bilirsiniz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Gepleşiklerimizin indiki sanına görüşýänçek hoş sag bolun.